Salam Atavatan TV YouTube kanalının Intellect Bonus bäfeşiginiň tomaşaçylary. Bugün ýarşymyzyň jemleýici tapgyry final ýarşy. Final ýarşyna gatnaşyjylaryny siz öňüm tanaýan bolsaňyz gerek. Hormatly tomaşaçylar, final ýarşyna kim ýeňiji bolar diýip pikir edýäňiz? Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ine biz Intellect Bonus bäfeşigimiziň birinji sezonynyň final tapgyryny, ine 4 sanak oglanymyz saýlandy. Şolaryň gatnaşmagyna final tapgyryny ýazgatýar häzir. Inni final tapgyry bilen baglanşyk käbir ratlary size aýdyp geçýär. Mana bilýäňiz, final tapgyryny makul çäk, makul bonus ýokdur. Öň aýdypdym. Ýene öňküsärek 6 sorawymyz bar. 6 sorawymyzda da bonuslarymyzyň gymmatlygy öňküde 100 den başlan bolsa, mysal üçin 300, 600, 900, 1200, 1500 we 1800. Eger 6-syny bilen ýagdaýyňyzda jemi 6300 bonus, ýagny 6300 manat kazanýaňyz. Eger de barlaryňyz deň bolsa, onu 2 ýa-da 3 näçe adam galdy, belki 4. Hemen mesela finala gatnaşdyňyzda deňeçerdir maglumat, bilim derejaňyz diýinne. Deň bolsa da onu 300 bonusdan artyk gitýär. We şeýle dowam etýär. Indi Gurbanmurat diýili Edi Serdar. Bazı ýysaçky söhbetleşýärin aramyzda. Inni, Gurbanmurat, sen näme diýjek? Dosýarlyň näme diýdiler baraňda? Hakykatdan utduňmy diýdilermi? Ýa döwran tanaýan diýdilermi? Yok, maňa oňaýdan ýok. Diýmedilermi? Ýöne näýli, ýaşyny berekler gördüň, sen birinji gatnaşdyňda birinji. Gatnaşyp bolýar soradylar. Aha. Aýşyny saýdy var, internetde. YouTube kanaly var. Şoňa girip şoňa anket uratmalar diýip. Etdim, öwretdim. Uğranırlar. Bolýar, onda feýli sen. Elbette meni de bolly soralar gutladylar, ilkilene ýeňji bolsun diýip. Birine de üstünlük arzu edýän ýerler soňra gyzyklanlar, elbette nähili gatnaşyp bolýar. Bolýar diýdim, menem görkezim şol nähili saýtda görkezim. Uman şeýlerek. Ne edip? O geçen gatnaşamda da ejem dağın beginli dostum. Tuttum diýdiler. Dostum meni kere kaçan geçirilýär diýip gyzyklandylar. Indikiler de gatnaşylan bolýar. Yani Serdarym sorady da, 2 sezon hasan etdi. Hep bolsa şi final tapgyrymyz gidene sonra men pikirimçe ortaça bir hep diýerek ara berer. 2-nji sezona ýaza başlar. Hep bolsa onu siz gatnaşyp bilen nädersiňiz ýa-da? O batyr oýun boldy diýdiler. Döwrana ondan öňürti men şol musulman doganlarymyzy ýetip gelen orada aý bilen, ýani tutan oradalary beren sadakalar bilen kabul bolsun. Sag bolun, men bilen kim? Emma musulman dogan. Sag bolun. Ýarşydan öýe gelemde şunlar ýeňdim diýemde, ýani enatan beginni ejem kakam garnaş golumam jaňa diýip utladylar. Ýani garşdaşlarymyň aýtýarlar, şol haçan gatnaşyp bolýar, nähili gatnaşyp bolýar soradylar, menem düşünürdim. Şu wagtda sponsorumuz birinji sanymyzy, birinji sezonumyzy ýene Makul hyzmat tercih merkezi. İkincimiz de menne şu, internet sponsor çıkanok. Bir de gelip sponsor bolýarmyz, o hiç kimde gelip kafemiz kakanok da men sponsor boljak diýipdi. Ve olaryň höwüsten dowam etmek üçin hem bir nemeç adamlaryň görmesi gerek. Bir näme üçin etýäs? Hawa ne öz aramyzda etýäs, ne bir peýdaly ýöne başgalara da peýdaly bolsun diýip etýäs. Başgalara da peýdaly däl bolsa, eger şonlara düşünje döreýän bolsa, eger şu tomoş edilmese, demek ki peýdalylar diýenler adamda düşünje dörese bizim höwütimiz gaçýar-da. Şonuň üçin birinji nowatda şu gatnaşanlardan näder 4-nji gatnaşdyňyz, biriňiz ýeňiz bolýaňyz, 3 sanak ýeňiz bolmaýanam diýmesinde men ýeňiz bolmadyk paýdaşyň näme bärde öňküde de beýle geçdim. Şu ýere gatnaşmagyň özi men pikirimçe bu bärde biziň bähdeşimiziň şeýle ähmetli manat aýtjak bolamokda. Şu medeni batyrylyk diýilýär da, medeni batyrylyk görkezip köpçüligiň önüne çykyp özüňizi tinak görmek, olam bir batyrylyk, bir esas görnüşden biri. Ýa-ni ay bilmedi, bir näme diýerde hadyp gorkaňyz ok. Ine siz bu salmyzy ýa-ni ýeňiz boldyňyz, ýeňiz bolup gatnaşýardyňyz, ona boldy zat. O zaman men ýa-ni 30 sekundda sizem diýdiňiz, ýa-ni wagt sen aýtdyň diýen ağzına ayda gördük de 30 sekundun içinde adam alzıraya. Yani onun için bir zat bilmemedilik onun senin şol adamın bilim derejesini keskin görkezmeýär da.
Şo soragyň jogabyny şo wagt bilmediňi görkezýär. Indi onda başlaýyn gysaç diýinmi nemeden soňra indi şu wagt Kur'an'a sen birinji. Düşünükli şertlerini bilýäňiz. Birden 56 taşyr saýlaýan. Haýdyn saýlaýan. 25-nji bölüm. 25. 25-nji soramy diýelim. Gün ulgamyndäki iň kiçik planeta. A. Yer, B. Venera, C. Mars, D. Merkuri. Sonra düşünüklümi? O at başlaýanna? Jogap berayım. Bere? D jogap saýlaýan, Merkuri planeti. Soň jogaňmy? Awa, Doğru jogap gelsinmi? gelsin. Bolýa, doğru jogap gelýär onda. Doğru jogap bildiňiz D. Merkuri. Size 300 bonus. Indi, feýli sen aýdyn saýlaýan? 18. 18. 18 soramız gelýär. Kofe içmen halaýanmy? Sonra mene özüm yani internetten yürüte gördüm. Benim kofem var yanına. Haýsy ýurt dünýäde iň köp kofe öndürýär? A. Kolumbiya, B. Indoneziya, C. Braziliya, D. Vietnam. Wagt başlady. Braziliya dip jogap beren. Soň jogaňmy? Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Doğru jogap C. Braziliya sizden bildiňiz 300 bonus. Indi, Ediz, sen aýdyn saýlaýan. Men 7-nji saýlaýan. 7-nji saýlaýan. 7-nji soramız gelýär. 7-nji soramız. Taht oyunları kitabynyň awtory. A. Lewis, B. George Martin, C. Tolkien, D. Rowling. Wagt başlaýar. Rowling bilen Tolkien'a del. Rowling Harry Potter ýazdy, Tolkien Hobbit ýazdy. Martin bilen Lewis'in arasynda galyň. Wagt azalýar. Lewis A jogap. Soň jogaňmy? Awa. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap B. George Martin. Siz bu sorunun cevabını bilmediňiz. Indi, Serdar. Siz nowat senne. Sen aýdyn saýlaýan. 4-nji bölüm. 4. 4-nji sorumuz. Marinyň Paçça Russiýasyna mezdur birikmegi haçan bolupdyr? A. 1882-nji ýylyň 5-nji iýunyna, B. 1784-nji ýylyň 1-nji martyna, C. 1885-nji ýylyň 2-nji iýulyna, D. 1884-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna. Wagt başlaýar. C. 1885-nji ýylyň 2-nji iýulyna. Soň jogaňmy? Soňky Doğru jogap. jogap gelsinmi? Doğru jogap gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap D. 1884 ýylyň 1-nji ýanwaryna. Sen bilmediňiz? Indi şu wagtda da wara Kur'an rasyly siz bildiňiz, Edi Serdar siz bilmediňiz. Kur'an rasyly aýdyp söyle. 36-nji saý. 36. 36-njy soru gelýär. 36-njy sorumuz. Aziýada awtolow öndürýän şereketleriň biri. A. Kia, B. Opel, C. Ford, D. Tatra. Wagt başlaýar. Opel Germaniýanky. Ford Amerikan Birleşik Ştatlaryna. Tatra'ny bilenmek ki onu Kia şu Koreýan awtolow şereketi bolmaly. Kia diýip jogap berýär. Soň çoğanmy? Soňky Doğru cevap gelsinmi? Doğru cevap gelýär. Doğru cevap A. Kia bildiňiz. 600 bonus. Indi fiili siz nowasan geldi. 11. 11. 11-nji sorumuz gelýär. Düýe, goýun, geçi, sygyr, at. Şu haýwanlaryň çağlary iri derdi haýsylar? A.
köşek, oğlak, guzy, göle, tay. B. Köşek, göle, tay, guzy, oğlak. C. Köşek, guzy, oğlak, göle, tay. D. Torum, guzy, oğlak, göle, tay. Wagt başlaya. C jogap saýlayan köşek, guzy, oğlak, göle, tay. Soňçu anladymmy? Dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap siz bildiňiz. Köşek, guzy, oğlak, göle, tay. Bilýärdiňmi? Ýa bilmelem, hadi diýdim oýun. Sonra özüm taýýarladym ha. Inni, edis. Söz no sende. 24-nji ýyl. 24-nji sorumuz gelýär. Özara kopýalaşýan iki setirli beýitlerden düzülen şyr janry. A. Mesnevi, B. Kasida, C. Müstezat, D. Gazal. Wagt başlaýar. Doğru düşünkülemiyiz. Oo. Mesnevi A jogap. Soňçu aňmy? Aa. Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Siz bu sorunun cevabını bildiňiz. A. Mesnevi doğru jogap. 600 bonus. Indi Ferdar söz nowat sende. Sen aýtyn Feryan. 13-nji ýyly. 13-nji bergi. 13-nji sorumuz gelýär. Oliver Twist eseriniň awtory kim? A. Mark Twain, B. Charles Dickens, C. Jane Austen, D. Oscar Wilde. Wagt başlady. B. Charles Dickens. Soňky jogap. Soňçu aňdan doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Siz bildiňiz. Doğru jogap B. Charles Dickens. Siz 600 bonus. Indi 3-nji tapkyrymyza başlaýar. Söz nowat kuramyna sana gelýän öňelik. 38 saýlan. 38-nji sorumuz gelýär. 38-nji sorumuz dogly gatamatyk ýumuşak pile. A. Kurçuk, B. Şıkkı, C. Pile, D. Goda. Wagt başlady. Doğru düşünkülermi? Kuramyna. Şu pilen özünü ipek kurçuğu yasaýardy. Wagtyň azalýar. Pilen özüni saýlap gorýar. Wagtyň azalýar. Wagtyň dogry, doğru jogap B. Şıkkı. Siz bilmediňiz. Indi söz nowat ýere geçýär. Indi feýil aýtmaýlar. 40. 40-njy soru gelýär. 40-njy sorumuz 1-den 99-a çeýli näçe sany 5 san bar? Yani 1-den 99-a sanyň içinde näçe sany? A. 9, B. 8, C. 11, D. 10. Wagt başlaýar. Men D jogap saýlayan 10 sany. 10 san. Soňçu aňmy? Soňçu jogap. Doğru jogap gelsinmi? Başa çalışyp bilerim. Çalyp bilen entek wagtyň mı? Wagtyň barda, men görýän görün. 11 C jogap saýlayan. Soňçu aňmy? Soňçu jogap. Doğru jogap gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap C. 11 siz bildiňiz. Ýalňyşlyk edýän başdan. Ha. Ha, ýa wagtyň bardy. Indi sen aýtyn saýlayan. 5-nji ýyl. 5-nji. 5-nji sorumuz. Köpet dağın iň benet nohut haýsy näçe metr? A. Aýrwawa 3139 metr, B. Şahşah 2912 metr, C. Arlan 1880 metr, D. Şahşah 2922 metr. Wagt başlaýar. B jogap Şahşah 2912 metr. Soňçu aňmy? Oo. Doğru jogap gelsinmi? Oo gelýär. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap B. Şahşah 2912 metr bildiňiz. Siz de 910 sadan ýany. Ferdar, siz aýtyn saýlaýaňyz. 29-nji ýyly. 29-njy sorumuz gelýär. 29-njy sorumuz James Cameron'un senaryosyny ýazan we surata düşüren haýsy filmi öz döwrüne iň köp girdeji getirdi? A. Titanic, B. Avatar, C. Terminator, D. Doğru ýananlar. Wagt başlaýar.
Ogatın adalya. A. Titanic soňky jogam. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Titanic bildiniz. 9 bonus kazanýaňyz. Indi mähri şu hatda döwre kim nähil bonuslarını aýtyp berseň? Gurban Murat 900, Feýli 1800, Eviv 1500, Serdar 1500. Aslında emes birini ýaky marýala. Onda şu ýerde bursatdan peýdalanyp biziň sponsorumyzyň mahlukatymyzyň gije sowat berýärler. Inni Gurban Murat 4-nji ýerek söz nowatyny sen aýdyn taýlaýan. 40 euro sayın. 41 mi? Vietnam döwletiniň paýtagty. A. Hanoi, B. London, C. Pekin, D. Dhaka. Wagt başlaýar. Cevabı, soruň cevabını bilýän. A cevap yani Hanoi. Soňçaqmy? Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap A. Hanoi bildiňiz. 1200 bonus kazanýaňyz. Indi Feýli, söz nowatyny 15. 15. 15-nji sorumuz gelýär. 15-nji sorumuz meşhur aýdynçy Justin Bieber'iň doğulan ýurdy, ýani haýsy ýurtda doğuldy? A. Kanada, B. Amerikanyň Birleşen Ştatlary, C. Fransiýa, D. Angliýa. Wagt başlaýar. A cevap saylan Kanada. Bilýärdiňizmi? Yok. Näme şuna Amerika diýmediň we Fransiýa diýmediň, Angliýa diýmediň? Kanada diye. Toşnamy? Toşna. Soň jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap A. Kanada bildiňiz. Mene Amerika diýetdim. Doğru mu aýtsam? Şu ýerde gördüm mene doğru jogaby. Şeylemi? Şeylemi? Şamil'in işte. Şamil täze soraları. Indi ediýär söz nowatyny. Sen aýtyn aýdyn. 53-nji sayt. 53-nji sorumuz gelýär. 53-nji sorumuz durmuşy wakany beýan etýän uly bolmadyk edebi eser. A. Ballada, B. Oçerk, C. Poema, D. Novella. Wagt başlaýar. B jogap Oçerk. Soňçaqmy? O. Doğru jogap gelsinmi? Geläýsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap B. Oçerk bildiňiz. 1200 bonus kazanýaňyz. Indi Serdar. Sen aýdyn taýlaýan. 9-njy böleg. 9-njy soru gelýär. Erteklerde riwayatlarda duş gelýän hiýaly guş. A. Anka, B. Şunkar, C. Bilbil, D. Sülgün. Wagt başlaýar. Wagtyň adalya. B. Şunkar soňky jogam. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap A. Anka bilmediňiz. Inni söz nowaty 5-nji gelek Gurban Murat senni. Sen aýdyn taýlaýan. 45. 45-nji soru. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Donduruş Institutunyň voleybol toparynyň ady. A. Begler, B. Hazina, C. Döwlet, D. Bilim. Wagt başlaýar. Soruň cevabını bilýän. Yani B cevap Hazina topary bolmaly. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin abi. Soňçagyň şeydämi? Cevap. Doğru jogap gelýär onda. Doğru jogap B. Hazina. Siz bildiňiz. Gurban Murat 1500 bonus kazanýaňyz. Indi Feýli. 27. 27-nji soru gelýär. 27-nji sorumuz. Aşağıdakilerin haýsysy Sudanyň paýtagty? A. Sennar, B. El Faşir, C. Khartoum, D. Dongola. Wagt başlaýar. D cevap saylan Dongola. Soňçaqmy? Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Doğru jogap D. Dongola del, C. Khartoum bilmediňiz. Inni ediýiz.
Hasa minni şu seyli bir soru bilmedi. Hasa minni yaklaştığınızda bir-birinize. Indi söz ne sende? Sen aydın saylayan. 20-nji sayla. 20 sorumuz geliyor. 20 sorumuz. Praga haýsy döwletde ýerleşýär? A. İspaniya, B. Ruminiya, C. Çekiya, D. Angliya. Wagt başlaýar. Çekiya, Praga. Soň çoğanmy? O. Doğru cevap geldi. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. Çekiya bildiniz. 1510 sanýaňyz. Inni, Serdar söz nowat sende. Sen aýdyn saýlaýan. 32-nji belgi. 32. Gylýanlar maşgalasyndan bolan ýawan haýwan. A. Gulon, B. Eşek, C. Zebra, D. Ýolbars. Wagt başlaýar. Wagtyň azarly. D ýolbars soňkujagam. Soň çoğan. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Gulon. Bilmediğiniz nol bonus. Indi soňky tapkyrymyz, 6-njy tapkyrymyz. Indi şu tapkyrda kim näil bilse, şoňa görä-de ýeňijimiz kesýäs. Indi soňky ýagdaýda Gurban Murat 3600, Heyli 3000, Edi 4200, Serdar 1500. Ýöne şu bonusumyzyň, soran bonusu 1800. Köp daha täsir etdi. Şonuň üçin Gurban Murat soňky söz sana berilýär. Sen haýsyn saýlaýan? 44'de çağırın. 44-nji soru. 44-nji sorumuz gelýär. Tırnaklar haýsy maddadan durýar? A. Serotonin, B. Epidermis, C. Melanin, D. Keratin. Wagt başlaýar. Soru düşünüpmi Gurban Murat? Düşünüp. B cevap saylayan. Soň çoğanmy? Wagtyň mantyk? B cevap. B. Soň çoğan. Doğru cevap gelsinmi? Doğru cevap gelýär. Doğru cevap D. Keratin. Siz bilmediňiz, nol bonus. Indi, Heyli, soňky söz nowat sende. Sen aýdyn saýlaýan. 10. 10 sorumuz gelýär. Geçmişde bolup geçen wakalar hakda rowayatlar aýtýan adam gürüňçi. A. Rawi, B. Osmokçy, C. Rowayatçy, D. Destançy. Wagt başlaýar. Wagtyň azalýar. A cevap saylan Rawi. Soň çoğanmy? Doğru cevap gelsinmi? Doğru cevap gelýär. Doğru cevap A. Rawi. Siz bildiňiz, 1800 bonus galýanyňyz. Indi, Edi, soňky söz nowat sana gelýär. Sen aýdyn saýlaýan. 22-nji sayla. 22. O. Snickers şokolady odal nähil atlandyrlypdyr? A. Race, B. Maraton, C. Smile, D. Sprint. Wagt başlaýar. Doğru, ben çok kesip bilýän. Marafon. B cevap. Soň çoğanmy? Oo. Doğru cevap gelsinmi? Geläsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap B. Maraton bildiňiz. Men soru görümde maratonun jogabyny gördüm de internetde ýürüp gördüm. Ve şu adajy eşitmedim mene. Sen nereden bilýän Türkçe? Interesne, men diýämi, şu adajy eşitme soramda ýani. Şunu gördüm hatta internetde girdim. Ben ýalňyş bolaýmasyn dedim. Mars ýerajak ýalym kelläňde. Aslında Mars kompaniýasynyň zat şey dämi? Oňa girip gördüm internetde, hakykatdan hem şamen ýerine tapdym soragy. Ýa faktdyr, doğrudur ama sözüm ýok. 90-njy ýyl şeýle atlandyrýan eken. Aslında biz beter uzagan där eken. 90-njy ýyl. Biz sigaret biletler özümüz ata-baba diýmeýinde bolanýar. Biz özümüz sigaret bilet. Men hiç maraton diýip eşlemokdum. Serdar, sen aýdyn saýlaýan? 12-nji belgi. 10 sorumuz gelýär. İlkinji ýerde futbol oýunçy Ýewropa çempionaty haýsy ýylda geçirildi? A. 1950, B. 1960, C. 1970,
D 1980. Wagt başlaýar. B 1960-njy ýyl. Soňky jogaňmy? Soňky jogap. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B 1960 bildiniz. 1800 bonus kazanýar. Indi yarışmamız jemlenni. Indi kim näçe bonus kazandy? Mehraýda aýtyn. Gurban Murat 3600, Seyli 4800, Eviv 6000 man, Serdar 3300. Indi şu netijeye göre edisiýen ýeňi jylan etdiýäs, 6000 bonus kazandyň, ýagny 6000 manat. Indi siz birinji sezonyň final tapgyrynyň ýeňiçisi, siz gutlaýat geräňmärik. Edis, gutlaýan, bayram gutly bolsun. Indi bayramyňyz näme çapadan edaýyn. Sağ olsun. Aýdýan ilki birinçisiň döwrejlik toparmalar, şu ýany gyzykly soralar, aralarynda kyn soralar boldy. Amin. Sen birinji bilmendirsiň, ha? Onda da şoğuna bolmaýar ki. Geçiren şu gyzykly soralar tap şuňa döwrejlik işlerini üçin sağ olun sizin. Bilim sağ ol etdiýäs, soralarymyzy Şamil täýärleýär. Ismail ony PowerPoint'e geçirýär. Olar arkada görünen okla, biz görünýäs bärde esas. Ine kameraçymyz kakajanda, şohrada, emme dörüz toparmada ene mehram etmede benim sağ olsun etdiýän. Bayram gutly bolsun geçäň. Guramarat ene birinji sezonumuz jemlenni. Sen aslında baştana gowur ýatdyň, ýöne soňra näme bolsa bir göz öýdümi? 3600 bonus kazandyň. Aslında bu nimämizde makul çägem oýamyzda çekil gitmesin diýipdi. Indi sen näme diýän? Näme geçdi ýarş? Sen üçin? Gyzykly geçdi. Çekeleşikli geçdi. Bilmeýän datlamy öwrendim. Sen soralan sana gyn, hakykatdan gyndymy ýa özüň alжyradyňmy? Bilmediklerim hakykatdan Sen üçin gyn, ha? bilemokdum. Birinji men bu ikisi bilmediler, Edizine Serdar, Guramarat we Seyli bildi. Aslında men başta näme diýjek boldum? İkiňiz bildiňiz de birak diýjek boldum, ende saklan edim. Görýän hemmet bilip barýar finala atlaşyla başgarak diýjek boldum, soňra oňa selim Ediz bilmedi, soňra Serdar bilmedi. Bolýa, indi Seyli sen aýdaý. Sen näçe 4800 sen aslında ikinji bolupdursyň şeýle alanda. Ýöne biziň ýarşymyzyň şertlerine göre ikinji bayrak ýok. Sen näme diýär? Gyzykly geçdi, bilýän soralarym düşdi, kandatlam ýa-da onu da bilmeýän soralarym çen bilen jogap berdim. Sen aslında bir bilmendirsiň diýen, ha? Ha. Edis, ýene öýerek sana sen näme diýän? Men hem birini bilmedim. Men edebiýat kän okama. Şu Masim bilen Lewis'de ýazmışdym. Galanlarym kän onu edebiýat okama, köňe mesele bilen açyrkam şoňa. Öyle. Galanlaryny bilýärdim. Marafony bilýärdim. Şoň maňa interesli geldi, şo gyzykly ýani. Häbi stickers başy bilýärmi? Sen bilýärdiňmi? Çehiýan paýtagy Pragadan bilýärdim. No, ol bolýar. Men ýöne şo stickers. Sen bilýärdiňmi häre? Benim ýani maňa şo soru stickersyň öňkady. Sen Serdar aslında köp da bilýän. Sen bilýärdiň şonu stickersy. Sen bilemokdun. Indi sana berýär sen awatny. Sen Serdar şeýle durýar. Men ýalňyş wagt geçki dadım kadýan. Şey teretýär ýerdaňyda. O sen üçin aslında öňki bäsleşmeden birinji tapgyryna nime geçipdi de bunda näme? Azyrak baglalyň, sen näme diýän? Alжyradyňmy? Ýok, anjyramadym. Ýöne geçen gedek 3-nji tapgyra gatnaşamda bilýän soralarym düşdi. Bu tapgyra gatnaşamda başga soralar düşdi. Aslında şu gulan soralyny bir hili şuna biläjek gerekdiň, ýol berdiň. Mene şonu bir hili. Soň ýol berdiň ýyrtys haýwanyna kelleme gelýärdi. Jogabyny aýdym. Şu wagtyň atmosferaň näme bolmaly? Ve şu sora bilerim kadýdym, maňa sora özümçe de. Bolýar onda Serdar, sağ ol hemmeňize Guramarat Seyli, Edis Serdar gatnaşdyňyz, sağ olun geldiňiz. Edisiň bayram gutly bolsun. Sizin hem aslında bayram gutly bolsun. Siz hemmeňize bayrak kazandyňyz. Indi şu ýerde jemläýin men. Hormatly tomaşaçylarymyz, ine bäsleşimiziň final tapgyryny jemledik. Ine bu tapgyrymyzda Guramarat, Seyli, Edis Serdar gatnaşdy. Aslında çekeleşik gitdi. Baştan mysal üçin Edis bilen okdy birinji soragy.
Teyli, Quramrat, öňde bar ýani ýarak boldy, ýöne ütgedi şertler. Şeýle birinji boldy. Ine şeýle biz final tapkyrmady jemleýär. Birinji sezonyň final tapkyryny men bolsa ýene bir hepde aradan ikinji sezonda başlaýar. İkinji sezonda gatnaşmak üçin şertlerini bilýäňiz. Atawatan Türkmenistan saýtyna girýäňiz. Şu ýerde intellekt bonusynyň logosu bardyr. Şoň üstüne bassaňyz, anketa gelýär. Şol anketany doldurup ýeberýäňiz. Ine bizden mähri gyýdymyz, gelinimiz mähri kabul edip alýar anketany. Şoň barada ne şamil mähri özleri gatnaşan adamlary kesipleýärler. Şeýdipde ne gatnaşyp bilýäňiz? Ne bolsa indiki sezonda duruşýança hoş sag bolun.